Geçäş kardeşler, hoş geldiniz. Esenlikler, ogdyly, esenlikler dünýäňizi. Bugün kardeşler, şeýle bir tema bar da, bizde bir näçe ýyldan bäri Akbaşanyň Türkmenistana gelenden bäri ak altyn diýip bize ektirip beren, ýani mejburi ýagdaýda ektirilip berilen bir akda ekini bar. Şu hakynda düşünjelerimizi paýlaşsak da ýurtdaşlarymyz bilen. Bu hakda biziň elimizde näme aldy, elimizde näme berdi? Şu hakynda bir herkim öz düşünjesinden, taryhda näme bolup geçipdir? Ine girişeden men hazırlyk Akpaşanyň türkmen toplaklaryna, ýani Türkistan häzirki türki toplaklaryna gelmegi bilen 18-nji asyrda başlaýarlar bular başyny. Ýöne häzir Edil Türkmenistana alanda sömürmek üçin, ýani Balkandan girýärler da, häzirki Balkan ilinden girýärler. 1860-njy ýylda ýazýan, ýani internetdäki geçen nimeler bar da, maglumatlar bar, bilgi bar. Şowat newit önümçülüge başlapdylar. Kaspy deňiziniň balyk önümçüligi bar. Yani ikra diýär, her türlü nime, her türlü tohumdaky balyklar bar, bekre balyk bar. Onuň önümçüligi bar. Ondan soň 1881-den soň Göktepe synynyň soň aňyrylygyna marak edýärler. 85-nji ýylda Daş köprü uruşy bolýar, ýani Owganstandan ruslaryň arasynda. 85-nji ýylda uruş bolýar, o taýda ruslar ýeňici bolýar. Soň 1890-njy ýyllardan başlap paxtanyň taryhyny gaýtjak. Ruslar gelmänkede paxta ekilipdir Türkmen topraklarynda, ýöne gat az mukdarda, ýani öz ätiýadyna görärek, ýöne ruslar gelenden soň halkyň topraklary elinden alýarda, baýlar boyun bolmadyklar malyny alýarda, durdy bilen we tiresi bilen Owganstana, Erana göç edýärler. Ruslara boyun bolmajak bolup, ondan öň bir näçe uruşlar edýärler, ýöne neme bolgan soň ýetki çeken soňlar Erana, Owganstana göç edýärler. Ondan soň häzir 1895-nji ýyllarda eýem halkyň elinde öz öňki topraklary ýok, ene Merv oazisi diýär. Suwarmlaýarlar onda Balkanda, Ahalda suwarmlaýar, Lewapda, Suwatda Daşow ýylynda. Ýani şowatky suwarmlaýarlar, mes topraklaýarlar halkyň elinden alınýar da deregine. Häzir men bir näme okapdym-da, bilgi okapdym. 1895-nji ýylda birinji kärende usuly Suwatky Pendi ýylynda başlaýar. Ýani Saryazdan Suwatky Saryaz bendiniň töwereginde ekindarlyk bar eken-da. Şu taýda halkyň näme topragy elinden alnandan soň kärende usulyny 6-dan 1 bölegini daýhanlara berýärler, ýerli halka. Başda o näme topragy elinden alýarlar. Soň daýhana kärende hökmünde berýär da hasylyň 6-dan 1 bölegini daýhana berýär. Näme baglaşýarlar da şertnama. O taýda da agyrlykly näme ektirýärler? Arpa öz atlary üçin gerek. Soň buğday nan edilmek üçin. Ondan soň atlar üçin, öz mallary üçin ýorunjak kirler. Ondan soň paxta önümçüligi başlaýar. Indi diňe Merv oazisinde däl bärde Balkan da azajyk ýerlerde ekilipdir.
wagt ahali elinde dekilipdir. Ýylyna paxta ekinini hektar sanyny has köpeldip başlar. Kaptandan yer atýarlar, soň Russiýadan şu wagtda Rus imperiýasynyň näme getirýärler, daýhanlar getirýärler. Hani tire geçgiden adamlar var, Ruslara boyun olmajak bol, şolaryň topraklaryny eýse galýar. Ondan soň öz nemmel daýhanlaryny getirýärler Rus imperiýadan. Toprak paýlap berýärler. Ondan soň halk gaharly owa daýhanyň näde koramal her biriniň başynda yaraly esker goýup bolmaýar ha. Öz daýhanlaryna, öz getiren daýhanlaryna ellerine berdanka paýlap başlaýar. Garnizonda Rus emmeleri, serdarlary, Rus serdarlary. Berdankanam taryh näme internetde zynet görseň ýakatar nemendir. Birinji çykan nemelerden da ýani nemeden gelişip başlan döngülerin bir görünüşi berdanka diýär. Indi paxta ýeme dolan kelsek, ýa gaçmyly toprak elinen halkyň ýene-de öz şo halky kärende, öz toprağynda kärende işlet başlaýar. Indi şo kärende usul 1895-nji ýyldan başlaýar. Häli häzirim şol halkyň topragy ýygyna berilmedi. Ýene-de şol paxta ekilýär, ýene-de şol buğday ekdirilýär. Ine bizim öz awamyzda da şu wagt paxta ekimi dowam edip durýar. Halk şeýle ýagdaýlar bolýar da halk şo paxta ekimini ekip tapşyrmak üçin öz malyny satyp ýa-da ýyl boýu öz aýlyjygynyň ýygyntysyndan ýygnap şo paxtany ýygdyrjak, ýenetjek, ýene-de tapşyrjak. Şonuň ýaly ziýan işläp duran bir neme. Indi bu Türkmenistanda 10-njy sentýabr güni tagalanly dawaralap birden donly gedirip adamlara sakally adamlara üýşürip paxta berdirip ýani bir ýurt meşberinde bir neme diýerler da. Çoğunly başlaýarlar. Indi bu paxta 1895-nji ýyldan bäri bize näme berdi? Ýa näme aldy biziň elimizde? Derewne näme berdi bu türkmen halky? Bäde näme deginsek da biziň ekologiýa deginsek, taglymyza deginsek, ekologiýa bolanda näme? Howa, içme suwumyz agyr suw diýilip atlandyr. Ondan soň toprak häzir nämede? Biziňki däl, halkynky däl. Ondan soň ykdysadyýet ýagdaýyny, halkyň ykdysady ýagdaýyny galdyrdymy bu? Taglymyza nähil täsir etdi bu wagtanyň? Ýani edil gowaça ekim özüni almasak da, ýani şu sistemada halka zor bilen ekdirilýän paxta sistemada bizi erkinlik berdimi bize? 1895-nji ýyldan bäri paxta. Ya häzirem gulçuluk dowam edýärmi, modern gulçuluk. Wakynda her kim öz düşünjesini, pikirini ýurtdaşlarla paýlaşdy. Oğuzhan kardeşe söyle. Buyur. Salam kardeşler, salam Uğudili. Hakikattenam şu Ors imperiyası şu Türkmen topraklarına ayağını basandan beri şu halkın huzuru kaçtı da kulçuluk ettirdiler de paxta ettirip onun önünde de topraklarını ellerinden alıp ne bağın pakirinin şu 360 tane koyunu var eken de şonu şu Orslara vermeyecek bolup 2 tane doğunu bilen Oğuzhan'a geçirip koyuyor şolary. Şol biz şolun hiçbirisini tanamı doğum yat bolup gitti da şolarını de. Şu Ors imperiyası ellerinden malını alacak, toprağını almak için gelýärler. Şol bayağı adamların ellerinden malını alıp topraklarından ellerinden alıp sonra da şon
toprağına da paxta ekip halky şunkü duruma düşürdüler de. Yani şu vatky şunem dowam edipdi da şu paxta. Şu paxta peýdalymya, eýitim peýdalymy diýen mesele çykýar da şeýerde bir sorak çykýar. Şunyň haýsy önemli? Çağalara eğitim mi önemli ya da ak altın deyip paxta önemli mi? Ak altınlı paxta diýerler de. Bu paxta gulunmaly. Ne çağalarym mektepden direk paxta sürýärler. 3 aýlap paxtada boljakda. Bu mollumlarym şo ýere, doktorlarym, edara işgärleriň hemmesi şol ýerine adam goýurmeli, ýöne şoňa gündelik norma paxta döwlete geçirmeli diýdi. Bu paxta kime peýda getirýär? Türkmen halkyna peýda getirýärmi? Ondan kim peýdalanýar? Muň paxtany ýygyp halk baýadymy? Edene galdymy mundan? Bu gaty ulur mesele da halkyň öňünde. Şol gulunmalygyny bilýärler, ýöne bilen toňlarym şunu şunem dowam edip dururlar. Sebebi Ort imperiýasynyň bolatyndalygymy şunem bir suud edip bilýärler şolar. Bize hiç wagtdan şu paxta peýda getirmedi. Şu paxta Aral deňizini guratdy şi. Aral deňizi gurady. Sebebi Aral deňizini tygşitli urany bilmediler. Bir deňizi guradan ýa-da ne topraklarymyz şorlap gitdi de. Şolaryny nähil edip şoruna ýyrzak, ýyllarma daljak. Ya da belki düz edip bolmaz ýaly yere geldi de. Bu Ors imperiýasynyň Türkmen halkyna iň agyr darban urdu da şu wat. Şuň altyndan çykyp bolmaz ýaly ýagdaýda. Birinciden paxta bilen, ikinciden hem eýitimsizlik bilen. Ine biz birden jahil insanlar bilen bundan böyle şolar bilen görüşmeli da. Şu paxtanyň halka getiren iň uly ziýany eýitimsizlik. Ziýan peýda getiren ýeri ýok. Bir ýyla azap edip işlersiň, soňunda da boş çykarsyň. Senden bundan taňa dahwat ýok da hiç ýyly. Teň ýyrtdyk köşüňe, eşiňe ýeten okdaşyň, şuňdan gazanýan pulyň. Bir gidenem yerler şorlatdyk. Cennetgali toprağımız şorlak kaldı da. Bu paxta Türkmen halkyna ziyan getirdi, peýda getirmedi. Olya sağ olun. Jerde dur. Üstüne ýetirdi. O 1890-njy ýyldan hasap bolsak, şu neçeler 130 ýyldan bäri Türkmen şu paxta gurulçulugunda. Yani paxta ekelde öz toprağını öz kärende alıp özüne de sağlygyny ýitirýär. Howa şeklimiz aýlanýar. Bilimsiz ine. Şu biz 95-nji ýyldan bäri paxta önümçiligini ýyldan köpeldik, gektar haýyn köpelden biz şu sebäpli ýani Rus imperiýasynyň strategiýasy sebäpli biz ýurtdaşynda ikmanda bolup dursa, elimizde ne hüner var, onuň munyň hyzmatyny etýär. İçeride bu bir ovuç adama meňzeşde atlar var, olar şo ýalanyp berler. Özüniň neme? Jandarm emesini alyp barýarlar da täsetinde. Halk edip, öz halkyny öz edip, bir ovuç adam neme? Ýalanyp berşol neme? Sistemaň uçunda. Men ştada duraýyn, Arslan kardeşe berýän. Sağ olun Merdän Bey. Esenlikler, ildeşler, kardeşler. Hakikaten biz yani buların paxtası mı, buların ruhnaması mı değil. Dine seyredip otursan
bize yankı halka, Türkmen halkına näme ziyan bar bolsa, näyle bir ziyan berip bolýan olsa şu iş ettiripdirler ve şu işi hem ağ altın diýip görkezipdirler, yenem bilmedim bir zat diýip görkezipdirler. Garaz bizim yankı Merdan Bey aýdyşyňyz ýaly saglygymyz bolsun, iktisadiyetimiz olsun, näme ziyan barsa hemme zadymyza ziyan berip, iň esasyem aklymyza, yankı huşumuza, aňymyza ziyan beripdirler de paxta ektirip, paxta ekip bizinkiler näme seredip dursaň bir kiptegisi kaçan görersen erteden akşamaça paxta yığıp boynu bükük paxta yığıp gezdik. Yani bugünem bolsa öz yurdumuzda yankı yaşa bilmen daşary ýurda iş gözler ýaly mecburluk bilen iteklep goýardylar da. Indi şu biz paxta yığman şu mektep döwürlerimizde bilim alan bolsak, oku okayan bolsak, bir konstitusiýa öwrenen bolsak biz hakymyzy talap edip adam ýaly ýaşap bilerdik. Bize orsun getiren ziyanı diyecek olanda sonra yani bu zat yadıma düştü. Ben ilkinci 6. klasta mektep dövründe paxta yığmaya gidip gördüm de ekittiler diyeceğim. Son şu anda her kim indi öğünden özü abedini getirmeli de güner tanlığını. Son şu anda bir gün ben kilk alıp barantım. Son kilkanı neye çemeyen bir zadayım alıp barantım ben. Garaz yığan paxtamam şu günü 36 kilan bir zat oldu. Son ben yankı 36 kilanı hasaplap gördüm. Yankı alan kilkama degen yok da. Son üstümü, eğinimi, eşiğimi, yırtanım, o bu zatları hasaplamam oturmadım. Şu vakti şoňa aňym ýetipdir de şunun ziyandygyny. Emma bize bolsa näme diýerler? O bir baş üzüm bilenem iýip, ýa-ni paxtany ýygyp günün görseň ola diýerler serediň. Garaz näili bir ziyanly zat bar bolsa şunu bize gowy edip görkezediler. Ýa-ni gowy edip görkezjiler hem özümüziň içimizden çıkanlar. Yani şu iň ağrıly ýeri şu taý. Özümüziň içimizden çıkanlar bizi cehenneme ededi. Şuna iteklep duradylar. Orsun ýalakalary. Soňam ýene bir näme aýdyp bereýin. Şu garyndaşlaryň birisi bir gün bizinki öýe geldiler de mihmançylar soň dahodumuz çykad dep bular ýylyň başyndan te ahyrynaça ýankı dahoda garaşyp arzu edip ýörlerdi. Soň ýylda bir gezek pul alady bular. O dahodam ýankı gürrüňe oturan börden kars boldyk, muňa kars boldyk, hissada ýetmedi dep şo ýerde aýda oturan. Men aýtdym, näme gerek onda paxtaýy, başga etmeýe iş ýok. O şo ýankı 1 hektarmy, 1,5 hektar ýeri bar eken, şonu hem eliňizden alamyz dedi. Indi hem halka ýankı 1 hektaryny halkyň özüne mekkem işsizliğin yüzünden şonu 1 hektara yapıştırar ýaly edediler. İzinden hem bolsa hissada yetmeyen dahodu haly gelmen durup ýylyň 6 aýyna yetmen durup gutaryp duran dahodu. Şo derejelerde saklap geletirler de häkimet başyndakiler. Siz gatyken ýetkilere sezawar etdiňiz biziň halkymyzy. Maşgallaryň bozulmasy mı diýip, başga zatlar diýip, çağalaryň jahilligi, ýankı saglygy, bular rematizmi içinden gün geçenimi diýip, o günüzün boynuny eğip büküp gezeni, gaz näme ziyan berip bilýän olsalar, bar bolsa ziyan verici, şonu bize garşy ulanypdyrlar da. Olsan kerdeş hazır gowy bir näme aýtdyňyz da, ýankı babam dagynyň goýuny bar eken diýip de, indi serediň men Hindistan tarapyndan bir näme aýdyp berjek boldum. Ýadyma düşdi de. O Zita Kitab diýen bir kino bardy. Şo taýda näme dedi?
atasının mülkünden elde edilen geliri de kızına aylık aliment burada töleni gidedi. Ya kinoda. Bu näme diýmek bolýar? Şolarda näme bar eken ýa-ki mülk atasının mülkü mü nämesi bar bolsa hem şondan çağalarına geçip pulu geçirtirdi. Ense bizlere o bizlere Orus'ta Orus basıp nähili gulçulukları yaşadı oturan. Şuna bir sin yetirmeyiz, göz yetirmeyiz için bunu misal getirdim. Sağ olun, hazırlıkça cemledim ben. Ýa. Ýa. Näder sine diýärsa. 130 ýyldan bäri, 90'lardan bäri dinalsak, türkmeniň gününde bir hiç ütlen zat ýok. Türkmende bir ne aýdyň dörapdyr, ne bir neme gelişipdir, ýurdu gelişipdir. Hiç bir önümçülük ýok. Diňe şol bilimem pes ýagdaý, diňe şol pahtanyň nemesini çiğman işleme üçin bir fabrikalar bolupdyr. Olaryň öneme diýär. Ata çykarýar ýene diýär. Häzir ýöne şolaryň hasaplaryny zawod fabrikalarynyň hasabyny çykarsan, pahtadan gelýän giýdejini çykarsan, türkmeniň hazynasy üçin ýa wagtky rejimiň hazynasy däl ol aslında türkmen halkynyň hazynasy da türkmeniň halkynyň hazynasyna diňe ziýan bolup durýar. Ondan soň ýa-ni aýdyp geçdim, aýdyň ýok. Bir ýurt gelişmek üçin bilim bilen işleşmeli ordamy. Ýurtda bir iqtisadi ýagdaýyň, sosial ýagdaýyň, hukuk hemmesi gelişjek bolsa, bilim, başy bilim daşyny. Bir zat öwrenmek, döretmek, adalaty dikär etmek hemmesem bilim täräpli. Ýöne bizde olan hiç gaýsy ýok bolan soň halkymyz gelişenok. Ýartyndan gowra ýurtdaşynda iş edip biljek agyrlykly. İş potensialy bolan halkymyzyň nemesi agramly öle ýurtdaşynda ýaşullarymyz döwründe işläp çykanlar, olarda ulakan neme ýok, garalyk nemesi ýok, ýani pensiýasy ýok bir söz bilen. Özüni ekläp biljek. Nesine seretsen Türkmenistanyň neme bolupdy da ziýan bolupdy. Turwaşdan aýaňy bastyň toprağa zäherlenen, şorladylan toprak çykýar öňümizden. Ondan soň bir kowasyndan alaýyn diýsen ýenedem tekrarlarymyzyň nemesi bagy ýok. Ýylyna näçe müňläp ýol kökät, agaç ekät diýär, ol näçe milliona ýetdi diýär, ol häzir şonu kwadrada köpeldiğinde hektara ursan Türkmenistanyň esleýär agaç bolup durmaly. Ýöne ol diňe çäre bolan soň şol bir ýerjikde durandyr şol nemeler. Ýylyna özünden köpelip özünden azalyp. Ondan Aral deňizi paxta sebäp Aral deňiziniň %90 götüremi urady. Onuň aşağındaky şorlar gelýär. Şemal bilen gelip neme tozanlar, garaz. Ondan soň zawod fabrikalaryň ýani Mardaky esasan ýöletende bar, Marda bar. Ondan soň Lewawilinde bar. Serreti ýerde Petrapýaty. Ondan soň suw içeýin diýsen. Suwum ýok içerýär, suw, agaç suw ýok. Ýöne böwrek kesel halk. Enelerimiz, ýani gyzlarymız ene bolmak keçikliginden saglygy pes ýagdaýda ýani näme diýär, şo mikro elementler, nutrientler diýilýär. Şolar ýetmezçilik bolan soň eneler, gyz
gyýdylarymyz ene olmak nemesinde de çağırlary keselmen dogulýar. Gan yetmezçiligi var, ýok yetmezçiligi var denanlamada. Ondan soň bular bir giden halky şu wagtky rejim paxta gawa, otyrda paxta ile buğdaya mejbur ýagdaýda ortalama 550 000 hektar ýere paxta ekýär ekenler. Aslında toprak bizinki halkynky bolan ýagdaýynda ekin okmaş başgadan, paxtadan başga halkyň ykdysadyýatyny gelişdirip biljek. Yani gelişen ýurtlara seretip göreň. Näme ekinler ekýärler, nähil baglar ekýärler. Gül ekip ykdysadyýatyna da goşan görek. Çöl diýersiň Arabistan, Saudi Arabistan. Şu öz çölüne de zeytinli nemesini ağacını ekip berek hektarlar. Birinki olsa tersine. Üstada söz veren kardeşler, Oğuzhan kardeş bu. Sağ olun. Şu demir yollar vardır. Türkmenistan içinde. Şular diňe paktavada girme üçin-de şu tenin ýygan paktaňy şu orsiýe täkitmek üçin ýa-da neftini orsiýete daşamak üçin şekilde demir ýollaram Türkmen halky bir oňa gitsin, bir gowy aşatyn diýen niýet bilen edilen dälşi. Şu paktany. O zaman şu paktanyň getiren ziýany Türkmen halkyna iň agyr bir ziýan getirdi-de. Şu aşyň altından galky bilmedi ýagdaýa getirdiler de. Şu bir giden ak takally ýaşlylar bir paxta açmak üçin ýa paxta ýygymy başlady diýip reklam etmek üçin bir çäre da bilen. Şular özleriniň nesillerine, aktyk çoğuluklarına nähili ziýan berip durarlaryndan bir habar barmy kaşylan? Şu paxtanyň Türkmen halkyna nähili ziýany getirip durarlar? Şu rejime hyzmat ederlerem, soňunda ýene şu rejim ýok edýärşilary. Ne Tawtabadaryň öňküri häkim bardy, Baba geldi ağa diýip. Şol giň agyrda çağalar okuwçylary paxta ekýärler-de. Şo giň agyrda ýatyryp tudurýarlar, şonda häkime diýerler-de. Çağalar üşeýe oktyabr aýy, noýabr aýlaryny şirin diýip nalqaýda geldi. Ölsün diýär-de şu çağalar ýöne paxta ýygsyrlar diýär-de. Şonda şol çağalara ölmedi ýöne şol rejim özüni öldürdi-de şonu. Şo rejime nähili hyzmat etdi-de. Şo rejim şonu ýene ýok etdi. Nädeden Muratçym şoň adyn familiýasy kim şol? Baba geldi ağa diýerdiler. Tawtabadaryň Kamanyzm etrawyna kalkodundandy. Häkim bolan. Häkim bolup geldi ol. Demok näçe ýyl häkim bolany ýöne menem şonu duýdum da. Ýygdym şo ýerde ölçüller ýöne getirmän şolar şu çağalar şu ýer neme üşeýär diýip aýtýarlar da. Ene şolar ýaly rejime nähili hyzmat etdilerem, ýene rejim şonu ýok etdi da. Ýa-da buğdaýy wagtyndan öň ýygdyryp, soňra da portadyp, soňra wagorlar deşjek boluşup portaýa da. Şonu ýa-da äkidip boş meýdanlarda serdirip näme öňde doldum diýip bir syla galjak bolup, özüni gowy örkezjek bolup. Wagtyndan bularyň kedileti alakança diýişler nokta. Alakada şonu boty guradyp ondan talýa hinne. Bular şonam çyýglygyna pişmänkä ýygyp portadyp soňra döküp berlerdi. Ine halk ajy urlara ýendirler. Ne şydatlaryň ziýany, şulaň öldürni şu rejime gowy örkezmek üçin halka getiren ziýanlardyr şe. Şunam halkyň bilmesi gerekdir. Bolýa sağ olun. Buňa näme diýilýär? Plan we ekonomika diýilýär. Peýda bolsun rejimiň nemesi şol etmeli, aýyň plançyna ýygmaly.
Aýyn plan sende ýygyrsa diýilmeli, ekmeli, şonuň ýaly adaýlar da. Bolýar ha. Bayram geldi. Kardeş buyur. Evet, çünkü. Aslında uğrak aldım ben. Şeyle mi? O senin mesela bir hayvan yetiştirecek olsan da yani buna ne gerek? İlki bilen malhanası gerek yatağı da. Bu yatağı kışına ısı olmalı, yazına salkın olmalı. Buna elektrik toğu gerek, su gerek, iğmi gerek, otu gerek, duzu gerek, bilmedim doktoru gerek. Böğür topar gerek zatları var da. Indi şuların her birisi yankı soğuk olsun, elektrik, bular her kaysı bir iş yeri de. Soňam bular bu işler bilen meşgullansa halkymız önüm öndüredi de. Öndüren önümü özüne peýdaly önüm öndüredi. Soňam bu öndüren önümünde halkymız da neme döreýär? Bir kimlik dörep başlaýar da. Bir medeniýet ýa kultur emele gelip başlaýar. Soň bunu nesilden nesile geçirecek olacağını dediler. Garas şey dip yani yetiştiren hayvandan bir gezek yer ya iki gezek yerde şu bir gezek naharı iğme için şu hayvana şonça neme diyen güç, vakt, enerji sarf ediyen de indi adam şahsiyet yetişmesi için siz fikir edip görün ne emeleri gerek, ne yıl gerek, ne eli şertler döretmeli şahsiyet döremesi için. Bizim halkımızın içinden hem Merdan Muhammed var kardeşimiz. Şu şahsiyetin özü yetişti. Yani şonun yalı şahsiyetlerimizi orlap gidiyorlar da bu rejim. Beyleki tarafından hem bu rejim halkın aladası ne diyez? Gece gündüz aladası ne diyerim? O bu deyip dine propagandasını yayradadı. Hanıberde bir logik oturup fikirleneninde de bu zatların karşısına edil otura, bu halkımızın karşısına edil otana. Yani bu pahtası hem halkımıza yani bilgiden uzaklaştırıp kul ruhta olması için, boynu bükük olması için ektirledi de bu pahtalara. Ben şunu şeylere bir bağlasım geletirim. Bizim topraklarımızdaki yani halkın toprağın hakiki egesi kimlik göremesin diye kul ruhunda olması için edilotan işler de ve halkımızı nece siyasetten uzaklaştırıp öz aladası bilen bolup yörer yağlı bular şonun yal şertlerin aladasında ya, hakimiyet başındakiler dine şu şertleri döretmek bilen şonun yalı misallar bilen ulaşıp yerlerde Hazır yankı Oğuzhan kardeşim kim birisini açtı da pahta çağlar ölsün deyip de hakikaten hem şu rejime hizmet edenler dine siz eden hizmetiniz bilen rejiminize, eyalarınıza özünüz çukur gazyanız. Yani aradaki Könörgenç'teki Yıldız bizimizin hem olan vakasındaki polise ölüpmüş diye eşittik. Son şonu indi halkımıza yankı ne diysem berde aldacak oladılar da şu hareketi bilen şu rejim ay indi ölüptürür, özünü asıptırır deyip. Kim bilsin onu özü astı mı, onu özünü astırdılar mı ya üstünde durup astırdılar mı? Garaz berde şunu bunu ne dile getir oturayım. Şu Nepal'daki yalı halk gazava minmesin deyip özünü astı ettirirler. O rejime hizmet edenler tapo diyor siz polise olun ya, arçine olun, brigat olun. Sizi
şu rejim öz özüňize ýok etdirýär. Öz özüňize. Öz özüňize hem çukur gazdyrýar. Bu paxtadan hem ýanky ýetişen çagalar ýygyp zat edip sizin geleceğinizi alada etmeyi düşünmedi. Edil sizinki ýaly birbirini ýok etmek üçün ılgaşadylar. Şoň ýaly nesil ýetişedi diýjek bolýanda. Soňam her bir ýalakalar belkim çykyp diýjek bolýarlar. Ey çagalar paxta ýygany o näme beýde otursaňyz sat diýjekdirler. Indi seret bu taýda meniň çagamy ýa ýaş nesillerimizi okatmaly mugallimler paxtaya gidiyotir. Indi doğru bir düzgün bilimem yok elbette Türkmenistan içinde. Bilim berilmedi. Diňe ýa kimligini aldyradan guluruklu çagalar ýetişdirildi bizde. O mugallim ýa öğretmen paxtaya gidiyotirmi? Çağa gitmese de. Onun okamaly, almaly bilgileri galy oturmy? Galy otur. Indi ondan başga da doktorlar bardyr. Bular paxtaya gidiyotirmi? Gidiyotir. Başka ağız su kantorundakimi, başka yerdeki garaz militseden başka hemmesi ýa hökümetden aýlyk alyp oturan hemmeci paxtaya gidiyotir. Buların etmeli işini kim ededi? Bir yerde yanğın çıktı da. Şonsuzam susuz barasız. Baran yerinizde yankı. Yanğın söndürücü gulluğu mu kim bular? Gulluk hemmesi elbette. Susuz barasız. Siz yine paxtaya gitseniz üstüne hasta o işler gala diye. Garaz diyecek oturan diňe öz özümüze ziyan verdir oturan şu rejim. Şu rejimde yankı paxtaya gidiyotanam, bilimsiz galy oturanam. Hemmemiz ziyandamız bizlerde. Diňe öz içimizde aylantyr oturlar şu zincirini. Polisiýem özümizdendir, doktoram özümüzinkidir, milisiýem hemmesi hem de. Hemme gullugy. Diyecek otanım biz öz özümüze ziyan berip gelotan millet olduk. Şu rejimin yüzünden bir 2 sany, 3 sany Niýazy Fiýaly bir gelebiň yetmeýinden paşa edip beripdirler, ýene bir zat edip beripdirler, prezident diýjem. Şo üçüsine çokunup biz öz özümüze ziyan berip biren millet olduk. Sağ olun, ben şunu aýtjaktym. Bolýar, sag ol. Bayram geldi kardeş, buyur. Geçiyoruz kardeşler. Sesiniz uzaktan gelýär. Sesiniz uzaktan gelýär. Biraz internetiňiz oňarsa. Mikrofon. Alo. Türkölüm az kovlasayım. Ben dowam etdiň any. Konuşa. Hal indi o indi. Evet. Benim şu paxtanın Paradaysan paxtanın birinde ýanlar, Paradaysan bir köreler aýtmalar. Emma köpüňiz bilýän hem saýgyldyk şo edil ýalňyşmyýan dördüncü klasdan paxta sentýabrym 5 10 aralygynda ruzat ber, jogap berýärdiler paxta. Noýar ahirçeli paxta sağlam okamaly bilim almaly bir ýaş sağlam döwri öňe basmadan geçdi. Paxta oýadylar. Ýok tamam gitmeli şoňa ýygmaly tamam gitmeli garar. Bunun sonunda geçirmeli. O zaman ikinciden beren diýany bize iň ulgy şu aral deňizi uratdy da. Tam deren suny sağa sola çekdiler, aralar su vermediler. Iň ulgy ýalan bile şo boldy. Düşünüyorsun ha. Tamam yerler var agaysam paxtan beren diýan gatykan yerler şola el ben bilýänim Murat deren boýunda ekine kelýärsa paxta diýen ýaly kelýärdi. Soňra ýowaş ýokary diňe yer giňelip gitdikçe ýokary gitdiler, ýokary gitdikçe dem aşagy wagtyň geçýäni sorlady.
Ýene ýokary gitdi, ýene aşağı şoğlar şöýlep ýene daýaçylyk boldy da. Yerler daýaly şoğlar, şol dondur hep boljakmy, bolmajakmy onu wagt gökler. Tamam aýdyp oturdan şey ya oğlum bir aýtdy da şey ketçilik bu hapalygyndan diýär. Şolan men öz bilýänim bizim gapda oğlanlarımızdan şart oturda. Yokarından ýap geçe o şorlar içinde keşkeşerler soň suwy burap berýär, buru oturlar. Oğlan içindeden muhtaram bolsa, ölüm, etem bolsa, malam bolsa, şöyle kayıtım, ekitmeyecek kul gerek, vermeyecek bol şöyle keşat atya, onun suwny murgap berýär. Uýýarlar, 2-3 nafatyn uýýanly bilýändir men şoňa. Dimitr Buram kaptanda rehmet geçti pasyor katı aşağı aşağı tutuyorda. Eğer murgap berýän kenarlarının başy aşağıda bir patlaýarlar aşağı otur şey. Murgap berýän tirenaj çekip damma çekip bu geçirmen solar taklap oturýarlar da. Onun şortuğundan murgap urýarlar. Bäh. Oň diýen kedelsizlik bolmady. Şimdi oturup soratlar. Ben kireden soratlardan keselsilik gelir. Başka näme edemiyorsun? Ýa, oňdan goşandy bolma. Olan içinden dekeden her kimler tapanlarını atacağım olur. Sonra soğutulan veren derya bile ondan içi oturan murganın. Sonra yeni berek var ya. Onu her kim içe keselsilik. Ben arada etmek murgu. Eğer tavtavaların durumu yaman kıyın yağdaydı benim. Diyemem. Şimdi taşım onu ben emede olsa tarihi huğudanı kömülüp baş olum aslında şu pakta sebepli tuğ kaplama için etilinde hatta kömülüp kadar Amerika'da oturuyor da tavtavaları. Tavtavaları edil öz aşağı oturum bir metal diye 4 yıllıkta tekirlendi. Yeniden çok kalkollarıma farklı okuyan ki aydan kalkollarıma farklı okuyan. Bari huğudan gönük yeniden sonra tuğ kaplayacak kolyar olan Amerika'da ya da. Doğru. Zem snaryatları işlemeli. Onu işletmen yani zem snaryat yok. Hakikaten zem snaryat var. Edilmeyen bilýänim 90-njy ýyllarda bardy geldiler, öýlere karatdylar. Yani ýöne soň bolmady ýöne. O küçülükde gelipdir diýip eşitdim ýöne onu işleden oklar diýip durmuşum ýöne. Oňa günlük näçe soň hallar gerekmiş. Onam idaraly götürülen okmuş. Arasalan oklar diýip ya. Tehel pir gelse taşını sıkya der ya. Hazır bizim derya köprüm geçilyen tehel olaymadı diýen bir derya köprü. Sal tarafından urup ýatyr da. Doğru. Oýamen. Şöyle sağ olun. Öyle, sağ ol. Edir kardeş, buyur. Senlikler, kardeşler, ildeşler. Hemmeniz hoş gördük. Benim pakta harada aýtsam başyny nemeden başlamak isleýän de sonra bilen. Biz näme üçin pakta ýygýas? Yani näme peýdasy var bize? Peýdasy barmy? Oňa näkilik ziýanlary bar mana? Aýdyp geçip oturýar kardeşlerim. Ýigitler, ziýanlaryny. Yani näme sebäpden? Pakta dälde başga bir zat ekip bolanokmy ýa-da biläýmedim. Onun goza çöpüne näme ýygyp
tamdırda yakıp odun etdiler. Dünýäni 4-nji ýerde gazy bolan ýurt pahtanyň çöpüni yakıp nan bişirýär-de. Gaz bilen tünedip bolanokmy? Ütgeşik bir neme? Näli diýin? Ters nemeler bar da şu wagtky Russiýanyň dünýäniň iň uly gaz nevit rezerwi neme diýeni aldy. Şu wagt benzini ýok ýurdun içinde. Yani biz näme üçin paxta ýygmaly? Bunun nemesi bolmaly? İzini izarlap gitmeli. Biz paxta ýygýan bolsak birem öz islegimiz bilen ekemiz ok. Bunu zor bilen planly ekdirler. Diýmek biz özgür däl bolýas. Yani bunu özüňe ýalan gepläp ýöremel däl. Özüňe öz ýanyňdan, iň azyndan. Näme etmeli de dogryny aýtmaly da adam. Kul hakykatdan diýmeli ýa kul däl bolsak, yani ona göre hereket etmeli de. Bir zat aýdanyň bilen bolany onu yerine ýetirebilmek de bar. Yani bu sorap, izini sorgulap, görüň etsen gat uzun bir nämedir. Biz näme üçin paxta ýygýas? Paxta nälik ýygýas? Elde ýygýas. Ziyanlary näme? Garadan bilen turup bitmeli. Ýa-da hökümet işgärleri diýerler de goşadyrlaryň içinde. Bularyň yerine adam ýebermeli bolmasa da özleri gitmeli. Belki Moğollimler. Bu Niyazowyň döwründe okuwçylarym gidýärdi. Soň häzirki nemedäki okuwçylary aýyrdylarmy kaýyn? Dolu bilemok. Umuman bunu neme etmemiz gerekli bir paxta. Bize peýdasy barmy diýip peýdasyna seretmeli. Ziyanlara häli sanap geçildi de. Indi ben şöýlerek bir neme gözüňe getirmek isleýän de. Yani ýurt özgür bolanda, özbaşdak bolanda ýa-da toprak halkyň elinde bolanda nähilek bolmaly? Ýa-da başga ýurtlarda nähilek? Ýa-da deňeşdirme getirmek isleýän. Türkmenistanda şu paxta däl de onuň ýerine başga zat ekseň bolanokmy ýa-da toprak özüňki bolanda nähilek bolýar daýhanyň ýa-da halkyň diýin. Diňe bir daýhan däl. Yani bizde şöyle bir düşünce de var. Toprak, yer diňe daýhanda bolmaly diýen ýalak bir neme de var. Aslında her bir vatandaşyň, ýurtdaşyň topragy bolmasy gerekli. Yani gaty neme dogulandan özümüz bilenimizden şu nemäniň bilen duran çarşyň içinde bolanymyz üçin biram yetişdiğimiz sürede adaş döwregimiz itaat etme de sorgulamaly däl. Soragy bermeli däl. Köp soragy berýän zat diýip yetişdirilen üçin maşgalada. Kän bir nemedemiz ok, adaty nemem kadip eşdilýän bolup biler. Yani belki ýurdun içinden diňleýänler. Näme diýip otyr diýen bolup bilerler. Yani sanasan kän ziýany bize beren ziýan, hatta häli aýdyp geçdim Merdan aga. Rus sömürgejiler basyp alan wagty başta birinji demir ýol gurýarlar. Näme üçin demir ýol gurýarlar? Yani bir sebäbi bardyr, her bir zadyň sebäbi bar. Diýmek şu taýdan alyp bilen zatlaryny alyp demir ýoluň üstü bilen emelerine çekmeli de ýurtlaryna. Öz Russiýa, Krasnovodsk, häzirki Türkmenbaşymy diýen Krasnovodsk şäher bar ya, Balkandaky. Şu taýa demir ýol bilen demir ýoldan hem gäme ýükläp aňary Russiýa alyp gitýärler. Indi ikinji bir aýtjak zadym bolýa paxta ýygýas. Bunuň sapara gaty gowy nemesini aýdyp berdi de. Peýdasyny ziýan aslında statistikalary bilen
bir ýylda ýygýan pahtanyň möçberini, girdejisini, onuň ýerine başga bir zat ekenimizde nähilek girdejiler alyp biljegimiz aýdyp geçdi-de. Indi pahta ekilenden soň bolýa pahtanyň näme alınır? Bu meniň bilýänime, men pahta ekip göremok ýöne. Süýüm alınýar, o süýümden hem egneşik edilýändir-de. Bizde neme barmy ýani yerli şu Türkmenistan ýygylan pahtasyndan öndürilen mata ýa-da neme diýerler, kot mu diýerler, jinsmi ýa-da başga pahtada näle önüm bolýan bolsa barmy? Telewizorda, propaganda kanallarynda fabrikalaryň nemelerini görkezýärler. Pahtanyň süýüminiň işlenip oturany boldy. Biz günlük durmuşymyzda görýäsmi ýani magazynlara gidip, bazarlara gidip alyp bilýäsmi? O da bir neme etmeli ýani şu taýdanam bilip bolýar-da. Pahta ýygýas. Ýöne biz daşar ýurtdan mata getirip giýýäs ýa-da ne bileyim başga ýurtlardan getirilýär. Näme üçin bizde ýok? Iň azyndan pahta ýygýan bolsaň şonu bir önemetde diýen ýaly sorak çykýar-da. Hazırlık tutmaydayın. Doğru, mantıklı. Hataýyň muhtaryny aýdyp berenler öz pahtanyň eşigini eken pahtanyň eşikge näme üçin bolanok? Ýani iň azyndan jenaýetçi toparyň edil ağzyna salyp beren ýalygan bolýar bilin. Şunu diýip bilýär-de, biz pahtany ýygýas, şuň üçin ýygýas diýip biraz mantygam bolýar. Şoňa da kellesi işlänok. Ýani bu halkyň düşüp ýeren güne kimleriň elinde näme bolup ýörs? Gaty sorak alamaty. Men aýdyp boldum, sag bolun. Edil, sen söýdiň bolan ýakyn arada bular näme der? Wystyfka derler ýani görkezme. Öz pahtamyň önümleri diýip bir biten matalar çykaryp goýarlar, eşik getirerler. Dagaçyklary dikerler. Edip bilerler. Bulara neme? Oň ýalak zatlar aýtmaly däl aslında. Gaýtam gidip barýarlar. Gidip barýan, çukura gidip barýany elinden tutup çykarjak bolup oturma diýer, itelek goýar, gaýtam gitsin. Tizrek gitsin beýnalym diýen. Doğru. Sağ ol. Aslan kardeş buyur. O kardeşler, kızıklıya yerine bardyňyzlar. Rejimiň ertirki näme etjegini hem aýdyp otursyňyzlar öňünden bilip. Doğru. Şonsuz hem Saparanyň näçe pikirini oğurladylar bular. Öz atlaryna ýazyp berdiler. Indi mene häzir aýdyp beren zatlaryňyzdan kardeşler näme netijeme, näme düşünjemi döredi mende. Yani bizi ecizletseler pahta ektirip ecizlep ýörebermelimi? Bu gelin kızlarımızı horladıp o çağalarımızda ya doğan garyndaşlarymyzda böyle bir kimsizlik döredip oturlar. Şoňa boyun eğip oturmalymy dep şunu ýaly bir soraklar döredi-de esasen erkek gatlagymyza özümüz hem yurttaşynda iş barmy diýseler, iş bar diýseler ylgaşyp hamala gowy bir gazançy tezdenden Amerika çanýaly bolup ylgaşyp ýörse daşar ýurtlarda. Canım ýana-da şo ýerlerine bizde haçan bir özümizde filosoflarmy, sosiologlar, bilmedim politologlarmy, ýene nämeler. Bu şahsiýetler haçan bilim adamlary döreýär. Ya biz ýanky daşar ýurtlylara diýdirmeýäsmi? Bu türkmenlere seret. Ýurdunyň haýsy künjegine barsaňam arassa owadan bu sözleri haçan diýdirýäs biz daşar ýurtly beýle goňşulara, dünýäye haçan bu sözleri diýdirýäs ya? Özümüz aýtdyryp ýöreýäsmi? Özümüz aýdyp ýöreýäsmi? Başgalary öwüp özümüziň gem bolsa, bu millet adam bolmaýdy dep ýanky rejimiň dilimiziň aşagyna goýup beren sözlerini aýdyp haçan-haçan bularyň pahtasyny ýygyp
Kiçicik bir zatlar bilen övünüp ýerer. Bunun soňuna çıkalım diýjek bolýanda. Mene jemledim sözümü, sağ olun gelmişler. Bolýa, sag ol. Eziz kardeş, buyur. Näme aýtjakdym biram toprak şu Rus imperiýasy gelenden soň basylyp alındy da elimizden. Yani bunu yok alınmadı diýenler belli haýsy tarapdalygy. Indi halk bolup bu topragy izine almamız gerekli. Şu wagt dünýäde bolup geçen ýagdaýlara syn etsek, hatta gurrun emetdik Azerbaýjan gaty emeli durýar. Yani tutan yerli gaty berk diýeýin. Özem 91-nji ýylda o Sowietler dağan bolsa diýmek öz başdak sizler diýip goýberilenden soň 15 sany respublikalar. Şo taýdan tutýar. Gaty da dogry aýdýar. Azerbaýjanyň prezidenti. Biz hani öz başdak diýipdiňiz, indi öz başdak biz ýurt diýär. Onu diýär aşakdan gapdaldan bize täsir etjek bolmaň diýär. Dogramay diýär. Yani böyle siyaset alıp bilecek elbette nemeler yok. Yani yol başçı diyecek gelmeyen onlara yöne dayda halkın bir zada düşünmesi gerekli de toprağını bundan näçe ýyl ön yani 1881-nji ýyldan bäri aldyran bir halk toprağı ilki bilen izini alması gerekli. Toprağı bize yani biz Täze Türkmenistan guruculary gurul meclisi getirip bermeýäs biz ya da nemeler getirip beren o. Ya başka bir Birleşen Milletler guramasy ýa-da Ýewropa hukuk gorama gurucu nemeler hukuk gorayan guramalar. Buların hiçbirisi getirip bermeýär. Biz özümüz elimizden aldyrylan toprağı izini almamız gerekli. Häzir gowy pursat diýeýin. Yani aslında onun nemesi yok da düşünen wagtyň izini alaýmaly sen. Aslında düşünen wagtyň halk belli bir möçber düşünenden soň seninki bolýar, isteseň islemesen. Umuman halka toprağı paýlap bermeli. Toprak halkynky bolmaly. Ondan soň halk biler, kimisi ekin ekjekdir, kimisi üstünden iş yer gurajakdyr, kimisi fabrika, kimisi jaý gurajakdyr, kimisi yani dürlü bunun hemmesini aýtmaga gerek yok. Wagty gelende elbette aýdylar. Bu Sapar aganyň bir mysalyndan menem mysal bermek isleýän de beren bir mysaly bardy. Indi gözüňize getiriň bir 10 hektar ýa-da 1 hektar, 2 hektar diýelim. Bizim dilimizde düşünükli bolar ýaly gedip aýdaýyn. Şol ýere yani bir ýurtdaşyň öz ýeri bolsa, şu ýere paxta ekmen, başka bir zat ekse, mysal üçin üzüm eksen. Owa bolýan şäheri diýelim, bolýan owasy diýelim. Owa yani eken üzümüň gözüňize getiriň, ula kanunyň iýdegi bar, nemesi bar. Öz maşgalasyna alar. Ondan soň owa gara bazara çykaryp satar. Ondan galanyny yani daşary ýurda satma. Sesim gelýärmi? Aýdyr. Ondan galanyny meselem daşary ýurda satma mümkinçiligi bolsa ýurtdaşyň. Türkmenistanda üzümüň ösmesi üçin güneş var, suwumuz bar. Ýa-da bardy, häzir ýok. Ýa-da bolsa da az. Yani aýtjak bolýanym bir mysal getirmek isleýände bir gözümizde canlandyrsak. Şol ýurtdaş daşary ýurda satyp şo taýdan gazanan puluna ýa-da ýurdun içinde satyp gazanan puluna indiki ýyl has gowy kämilleşdirer.
Misal üçin iýdegleri üçin traktorydyr ýa-da daşamasy üçin işçisidir ýa-da maşgalasy bilen edip biler. Owa. Onuň daşynda üzümden alınýan dürli önümler bar. Ya gaty neme bolup gitdi-de bunu sapara aýdyp berýär bize hakykatdan hem bir adamyň nemesi topragynyň bir üzümden mysal berdik de gaty nemeli gidýär-de köpelip näçe iş yerlere sebäp bolýar. Adam öz aýagynyň üstünde özü durup yani giýdeçisini zähmet çekip gazanyp bilýär. Sapar adamyň pikirlenşine, hereketine de nemetýär-de täsir etýär-de. O gözü garny dok bolýar. Çağalaryna wagt aýryp bilýär, mysal üçin. O çağalary bir iş etmänligini öwrenýär. O soň neme boş wagty insan ýylda 10-11 aý işläp bir aýam gidip gezmäne, dynjalmana gidip bilýär. Yani böyle bir yurtda yaşamak istemez misiniz diyen bir soru var da halkımıza. Näme üçin biz böyle yurtda yaşap bilemizok? Näme perskelçilik berýär? Ya da şuňky günümüz gowumy? Bir deňeşdirme nemesi barmy halkymyzda? Hiç olmazsa bir owa gara goňşular bir ara gelip gürrüňini etse şunuň. Elbette biri Hudaýa şükür günümüz gowy diýerini tapylar. Owa. Ýene birisi arkadağımız diýer, ýene birisi ay goýsana diýer. Yani elbette uruş gyklyga getirmeden bunu gürrüňini etsen hakykatdan hem yani çözülmejek bir mesele ýok kädiýän. Yani bir bilmeýän zadyň edip bolanok elbette onuň tersi de geçerli-de. Yani bilýän zadyň kyn däl aslında. Bir zady bilýän bolsaň seniň üçin kyn däl. Etmesi ansatdyr. Adamın bir ömrü var. Onam bir gün Araplara ananyp, ýene bir gün Orslara ananyp geçirjek bolsak bilemedim yani mene İslam ok edip geçirmäni. Hemme mümkinçilik de var. Hemme baýlyk da var ýurdumuzda. Ähli yani akyldan başga hemme zat bar diýerler. Hakykatdan hem yani men nemäni Germaniýa diýilýär biziň dilimizde de. Germaniýany emetdiýän mysal alýan. Şonuň ýeriniň aşagyndan çykýan tebigi baýlygy ýok. Ýöne bizden gowy ýaşaýarlar. Diýmek ýaşaýyş nemede däl de yani tebigi baýlykda däl aslında. Yani bunu her bir adamın pikir etmesi gerekli-de. Elbette kıyındır ýagdaý. Ýerden turup akşama çenli iş maşgalany geçindirmek üçin ylgaýan adamlar. Yani şu derejäge getiripdirler. Bu zatlar pikir etmäne wagty belki ýokdur hem ýöne soňunda bir neme etmemiz gerekli-de. Yani bu gidiş bolanok. Yani bir işi eden wagtyň bilmeseň-de gidişadynda ortasında belli bolýar yani ay bul gidişe yaman kıyın gidip dur. Bunu bir ütgedip edip göreyin diýip bir ütgedip edip görmeli-de. Şu dogulanan yüklenen nemeler var bize siyasete goşulmaly däl. Sesini çıkarmaly däl. Diýen nemeler var-da. Tersine de edip görüňen. Nälik bolýar maslahatym. Edip görüňen nälik bolýar. Owa kamtetçik ýa-da polis gelen wagty gorkulýar-da adatda. Gorkmadan görä nälik bolýar. Yani iň berkisi edip yani etmesegem bir kellämizde canlandyrmaly, pikirimizde edip görelim iň azyndan. Yani ýagdaýlar ütgäp dur dünýäde. Yani tiz gelişýär. Bundan 3-4 ýyl
Bir ayda hepde de bir täzelik ýa-da ütgeşmelik bolýar diýen welin häzir günde 2-3 günden bir ütgeşiklik bolýar-da. Bunu bir synsal görüp bilmemiz gerekli dünýäniň nemesinde. Ýani bilmesen gorkýan adam näme bolup näme diýeni tupan tursa näme diýel deňizde gämidesin. Tupan tursa gorkunçdur bilmeýänler üçin. Ýöne bilýän adam üçin tupany ýa-da ýeli diýeýin öz peýdasyna ulanyp näme diben bolýar-da. Bilsen ulanyp bilsen diýeýin. Sag bolun, aýdyp boldum. Bolýar, sag bol. Arkadaşlar. Hadi kimde söz alacak yok olsa men Demle versem olacak da. Bir kağıda ayıp geçin. Ve Türkmen halkı yani Türkmenistan 90-njy ýyldan bäri 1890-njy bäri paxtek görün sebäpli gün halkı şoň üçin alyp paxtek görün sebäpli biz topraklarymyz, suwumyz boşuna harjanypdyr, topraklarymyz daýlanypdyr. Iqtisadiýat daýymyz gatyhor katastrofa ýa-da iqtisadiýatymyz ýene ekologiýamyz ýene şonuň katastrofada. Siyasi bilimlerden hiç siyasi kararlarımız yok. Neme? Bir Rusya diyen imperiyanın nemesinde, kolasında ve sömürgesinde. Sağlığımız kalmadı. Halk olarak demleyeceğiz. Bilimden katı uzakta ve şol ahtanın arkasından getiren yani getiren zatlarda. Bir de gazlandıran zatlar. Şoň üçin biz bir näçe ýyldan bäri täze Türkmenistan ideologiýasyny öňe sürüp gelýär. Şoň üçin ýurtdaşlara ýüzlenýän täze Türkmenistan bir adaletli döwlet sistemati boljakdyr. Sizin we çağalaryňyzyň gowy ýaşamagynyň bir kepilidir täze Türkmenistan. Şunu bir tema açtık, ağır tema halk için. Milli Halk Komitesi'nin sosyal medya arkaly bizleri izarlan, yazalım bizlere. Şöyle ýa-da bu numar temany Mehmetlik ýankaçmaly el aldyk. Her kim bu tarapyndan düşünsin, öwrensin, bilsin. Paxtanyň getiren ziyanlary. Kardeşlerim öz wagtyny aýryp gelen üçin taňra komitede sag bolun ýene de temalarymyň üstünde ýene de görüşýär halkymyz bilen, ýurtdaşlar bilen paýlaşar düşünjelerimizi, pikirlerimizi. Oňa diýeli sen bolsun.